meselesi, Taşkı Mongoliya meselesi, başta Efendi aytgandek Tayvan meselesi, Çavşan meselesi, Sinkako takım aralları meselesi, şundaklı Japonya'nın şimalideki 4 aral meselesi, bu meseleler hemmisi geopolitikali hadisler. Şoň çoň dowlatlar oturuşky münasibetler ýa-ki ýerikleşip, ýa-ki ýaxşylanıp, ýa-ki ittifaklaşyp, ýa-ki ýumşaklaşyp, handak özgürüş jarýanynda muş özgürüşler eger zörür tepilganda geopolitikalik siýaset dairesi ýetip gelse, şeninki vatandaşym, sizin meseleniz mi, Çavşan meselesi mi, Tayvan meselesi mi, her kandak mesele oturga çıkın. Şunun için biz çoğun devletler oturuşky münasibetlerini tahlil kılıp, vaziyetini tahlil kılıp, vatandaşlarının ihtiyarıga tapşyryp atymyz. Rahmet, hürmetli vatandaşlar.